Salam mehriban yurttaşlar, salam eziz kardeşler, hoş geldiniz. Ene şu sizin bilen yine de şu Türkmenistan'ın konstitusiýasyny madda düşündirip geliriz. Geçen gepleşiklerimizde ýaly. Şoň izniň dowamyny şu sizin bilen yine de ekranlarda eziz kardeşler, eziz vatandaşlar hoş geldiniz. Şunu naşy Türkmenistan'da konstitusiýanyň ýoklugyny, işlemeýändigini, konstitusiýon guruluşynyň hiç bir nemesiniň ýokdugyny biz geçen gepleşiklerimizde kängedek aýtyp geçdik watandaşlar, aşagyny çyzyp aýtyp geçdik. Şonu näme üçin Türkmenistanda konstitusiýa öwredilmeýe, okudylmeýe? Bu da Türkmen halkyna ýa-ni hakyny, hukugyny elinden almagyň bir subutnamasy bolup durýar mümkin. Kardeşler, ne şonu size biz madda yetirildi. Şonu yine de ekranlarda sizin bilen. Hoş geldiniz. Arslan Bey başlayın. Size söz verelim. Sağ olun Aycan Hanım. Esenlikler, yurttaşlar. Bugün 6. maddeden yine devam edemiz. Türkmenistan'da devlet hakimiyeti kanun çıkarıcı, yerine yetirici ve kaziyet hakimiyetlerine bölünýär. Olar birini deň agramlaştırıp öz baştak hareket edýär. Bu 6. madde. Maddede şeýle geçýär, yani hakimiyeti diýende güç 3 böleğe bölünýär dedi. Kanun çıkarıcısı hem deputatlar meclis bolýar. Yerine yetiricisi hakimiyetlerdir. Yani prezidentin vezifesidir. Velayattaki, etraptaki hakimliklerdir. Şolar yerine yetiricisi bolýar. Kaziyeti hem sud şu bolýar, yani devletin 3 sütuny da. Bu taýda Türkmenistan'da şu madde işleýär mi? Elbette işleýän ýok. Hemme zady Atalowol çözýändir. Hemmemizden bilişimiz ýaly şaýat boluşumuz ýaly ildeşler. Bu madde hem Türkmenistan'da işleýän ýok. Öz başta deň aramamyzlyk hereket edýär dedi. Hiç gaýsym ýa-ni ne deň aramlaşdyryply işleýär ýa-da öz başta işleýär. Hiç gaýsym hereket eden ýok öz baştak. Men şulara goşyn diýdim häzirlikçe. Harhan başlayın. Ben devam edeyim Arslan Bey. Ama Türkmenistan'da bu kanunların hiç gaýty işleýän o dogry. Prokurorlar da şonýaly kanun barada birinden aýtsaň, şu kanun bilen diýsen, kanun bizim üçin bir rezindir. İslen tarapymyza çekip bilýärdi. Öz peýdamyza işläp bilýärdi. Adama bir ýalňyş hereket eden wagtynda olaryň kabinetinde kamerada işlemeýär. Adamy gıynan wagtynda, töhmet atan wagtynda kamera ýazyp durar ony. Ana şo wagtynda şo kamerada işlemeýse, şeý diýip aýdan prokurorlar bar. O kamera seretme, o kamera meniň isleyişim boýunça işleýär diýär. Kanun barada geplejek bolsaň, aýtjak bolsaň, kanun bir rezindir. Biz islen tarapymyza çekip bilýäris. Sen näme edip bilýän diýär. Ondan soň bu näme diýmeli? Kanun halka garşy işleýär. İnsana garşy işleýär. Mene şeý näme etdim, yorumladım. Birem deputatlar işini etip bilýärmi? İş edýärmi deputatlar? Haýsy deputat, haýsy işi bitirdiler? Eger de kanun işleýän bolsa, Merdan Muhammedowa näme diýip günah ýüklendi? Şonu açıkladılarmı? Kanun işlen bolsa, şonu aýdardy. Ona şeýle yüklep berilince hiç hili günah ýok. Ana şoň üçin ne ona ýyl berdiler, ne haýsy ýerde türmede otyrlar. Hiç hili
bize açıklama yapılmadı. Yani bu insana karşı kanunu, konstitusiyanı şeyle işlediyorlar. Benim yorumlayışım şu, deputatlarım halka karşıdır. Halkın ağısına ağlayan yeri var mı? Halkın haysiyetine neme peyda verdi ve halktan sonrasın deputatınız kim deyip sonra haysiyetine var sonra vilayetlere aylan sonra deputat vardığını bilmiyorlar. Deputatın ne emediğini bilmiyorlar. Deputat seçmedi olur. Deputatın adı soğulu yok. Öyünde turup aylık alıyor. Dine var ya, el kaldırıp, neme şehrime, halkıma şu zat gerek deyip bir el kaldırıp getiren deputat görmedik. Ben bizim Türkmenistan'ın vatandaşı, rayeti değil yani vatandaşı. Yani ben şu yaşıma çelli deputat var mı Köndürbaş'ta? Kim o deputat? Ben görmedim. Ya da ben haliyadayım sonra bir deputat gelmedi. Hiç kimle haliyadayım sonra gelmedi. Ene Köndürbaş'ta işte yanvardan beri öldürülen 6 tane kıyız. Kıyızın kanun boyunca şunu ceza aldı mı şol oğlanlar? Halkın arkasında durdu mu? Jensovet deyiliydi ortun dövründe. Hazır näme? Ayallar Sovetinin başlığımı näme zat? Yani şu ayalların, şu zenanların, kıyızcağızların arkasında durdu mu? Haliyadayın soradılar mı? Yani haysiyetinde neme hareket ediğimiz, öz başına hareket ediği, her gaysi ayrı ayrı diye de näme deyip hareket etti? Şehrin yolunu seyretti mi, halkın haliyadayına seyretti mi, kıyızların öldürüleni vardı mı, seyrettiler mi, haysana eden ettiler. Yani insana karşı işleyendiği bundan var. Sağ ol Bahar Hanım. Arslan Bey baş üstüne koşacağım oldu. Fenem koş. Baş üstüne Arslan Bey. Doğru bellep geçtiniz Bahar Hanım. Kaziyetiyem hiç kaçıyam ayrı ayrı del buların. Generallaştıkta ya öz baştaki işlev oturan yok Türkmenistan'da. Yank getiren misallarınız yerlikli misallar. Şimdi altının biri var. Ona geçeyim mi yoksa Acıhan Hanım siz koşacaklarınız var mı? Arslan Bey yankı deputatlar deyip de yer hakimiyet deydin de dolandırıyan yerli hakimiyet dedik. Biz geçen yıllarda da geçen gepleşiklerimizde şu deputatların sanını 125 deputatı kim getiripdir? Şol adamların bilgilerini näme hünärde işleýändigini, nähili näme şu meclise getirilendigini aýtyp beripdik. Şu 125 deputat hiç kim şonu halk bilen şonuň ýa Bahar Hanım belleşi aldy. Şu deputatlaryň näme bir peýdaly iş edenini ýa-da bir mesele çödenini gördükmi, görmedik. Şoň üçin olar diňe ýaşyl depter alyp ýaşyl galam bilen bir zatlar çyrşyşdyryp, dik durup şeýdip duran deputatlary görýän. Ýöne şolaryň bir iş bitirenini ýa mesele çödenini hiç kim görmedi. Hiç bir halk şonu saýlamady ýa Köndürgençde kimin deputatlygynyň bilemzak diýýän Bahar Hanım. Doğrudan şolary kim getiripdir? Bu ýerde ýene de kanunyň işlemeýändiginiň subutnamasy bolup durda Arslan Bey başdyna ýene goşulmaly. Olmasa O doğru bellep geçtiniz deme. Hiç iş yerine getiren yok. Olar halkın ne aladası bilen ne derdi bilen hiç işleri bolmadı onların. Hazır yankı deme halı koşadırnak içinde iş çözyençilerinin üstüne geliyor. Altının birinde var o iş çözyençi olup görkezilenleri var. Geliyor onun üstüne. Koşacağınız var mı? Olmasa okacak altının birine. Şeyle diyer. Altının biri Türkmenistan'ın halk maslahatı Türkmenistan'ın halkının behbitlerine vekilçilik eden yokar vekilçilikli edaradır.
onu döretmeyin tertibi ve ihtiyarlıkları konstitusyon kanun bilen keskitlenýär dedi. Berdiyken bu halkın nemesi bilen behbütlerine vekilçilik edýänleri, halk maslahatyndaky oturan babaylar eken bular. Berde bu deputat nemeye gerek? Bular bar olsa halkın behbütlerine vekilçilik edýän olsalar. Bu taýy şeylere yani yaman gızıklayın. Hani Türkmenistan'da atalı oğul bolşalı näme halkın behbütlerine vekilçilik edýänlere ikisini bir görsen deputatlar görün oturan, bir görsen yani halk maslahatyndaky oturan pampersler gözüňe geledi de yani babaylar. Şeylere koşacağım vardı bu maddeye. Sözü geçireyim. Arslan Bey, men devam edeyim. Deme katıqığı birleştiğinde halk maslahatı Türkmenistan'ın halkının behbütüne vekilçilik edýär. Halk maslahatyndaky oturan ýaşullar durşuna çykdyjy. Öňüme garyp halk bunun pampersi üstüne giyen dony hemme zaten neme çykdyjy birim wagt almak. Bular bilen gepläp neme halk maslahaty diýmek şo ýerde bir iş bitenini gördüňmi? Biziňe we köndürgüçde näçe sana ýaşuly gidýär. Ay bir halk maslahatyna gitip geldik diýip iki elinem arkada böl ýolda bir gaýşap ýörýär. Her kim aýdy halk maslahatyna gitip geldi bir ýaşuly diýip de bir adamdan gelip ene ýokarky bilen ikisiniki baglaşýar da şu alty bilen alty birinki. Ne deputatlar we iş edýärler. Ne ýaşullar maslahaty diýende şo ýerde oturýarlar da pampersli bir topar çykdyjy bular var näçe sana adam olur. Ondan soň bularyň üstüne geýjek kırmızı donlary, başyndaky telpegi hemmesem halkyň pulundan gidip dur. Garyp halk öňüme näme diýip soýup sogany öwürdiler da. Bir ýaşulyň şu ýerde oturan wagtynda bir el galdyryp men obama şu zat gerek diýeni eşitdiňizmi? Obadan gelenler diýeni. Ana köndürgünçdenem näçe sanak neme gidýär? Kimdi bu ogly neme gaýda işleýärdi, komitetde işleýän bir ogly var da, onun bir tane ogly barmy? Kimdi şoň ady neme? Aýjahan sen bilýärmidiň? Öder ýörgünlüň ady, her kim silýär ony. Yok bilemem adyny biljekler bilmegem isläme oňa meňdeşleri. Osan neme Saltamyrat ağa diýen birisi bardy. Ýaşullar maslahaty gidip geldi. Ay bir neme bolsa owada bir gazanyň gulagysa şo barmasa hormat bilen çağırýardylar. Ýoldan geçen omodaklap gidip iki elini uzatyp "Salam aleykum" diýdi da. Men osan şonu ýaşullar maslahatyna gidip geldi de biz ýoldan geçedik. Bize bir owada diýsen, gyýdym diýsen, biziň dädem ýaşyndaky adam, biziň ýagdaýlarymyzy hiç sorany görmedim. Ýa köçede biriniň jynazasy bolýar, gidip näme etmezçiligiňiz bar diýen az şol adamy görmedim. Ýöne iki elini arkasyna öýda gaýşaryp bir ýolda da durýarlar. Halka özüni görkezip ýaşullar maslahatyna gidip geldik biz diýip. Haýsy şo ýerde bir adamyň el galdyryp bir halky behbitli bir zat geplerini bir eşitdiňizmi? Ene dinläp oturýarsyňyz da telewizorda da durmany berýändir. Diňe başynda durýar bir baýyş çakarap gepläp oturýar. Oňa ay bir el çarpýarlar bolar ýalda bir näme oglakdygyň boldy diýip bir buşlaryna begener adam. Şonu ýaly bolup begenip bir el çarpýarlar. Bize görmedik. Köndürgünçden ötdi, bu gyzlar ölüp dur, bu gyzlar zorlanyp dur, gyz çağalar, 7-nji klas gyzlar beýle bolup dur. Biz gözüm bilen gidip görmesem men şu zatları eşitip otyryn. Biziň halkymyz näme üçin bugüne geldi? Ine neme diýendirler? Ýollar palçyklydyr. Her kim çekip kamera çekip goýup otyrlar. Bu ýollar kim düzediýär? Men ýaşullar maslahatyna geldim. Ha şudan üçin ýaşunyal yetmezçiligimiz var. Biziň ýaşlarym işsizlikden näme üçin Türkiýe gidýärler ýa-da Russiýa gitdiler. Şolar ýygyny dolanyp gelenak urşa alyndylar. Bular biziň ýaşlar, biziň ýurdumyzyň geljegi, biziň dowamymyz diýip
hiç onların bir yerinden turup bir el kaldırıp şu şey dip bir el sallap arzını aydan eşitdiniz mi halka behbekti. Bular näme ya pul alyamka o yerde nämesine näme peýdaly boljak diýip bir halk maslahaty diýdiler. Biz ya da halk maslahatyny döredin diýip halk isledimi? Benim köynürgünçte yaşadym da Daşoğuzda menin gapymdan gelip bir seçim boljak bolýar. Şu halk maslahatyna siz razylyk berýäňizmi diýip bir adamyň soranyny görmedik biz. Bir gapymyz çok biri gelmedi ya da seçim edýär şu arada diýenni, maslahat edenni, häkimlikden bolsun, haýsy ýerden bolsun biz hiç zat eşitmedik, görmedik, bir deputat görmedik. Ýaşullar maslahaty halka garşy işleýär bular. Oturuyor. Näme diýip şu ýerde başında oturan gepmi şu ýaşullar maslahatynyň başında kim geplese misal bularyň arkadaglary var. Ol geplese de ýöne el çarpyşyp oturýarlar. Näme bitirýän işleri var bularyň. Ýöne çykdyjy büdjetden aýlyk alýanlaryň aýlygyndan şoňa tutup oturýar. Ýaşullar maslahaty üçin diýip bir tutýarlar. Her zada bular üçin tutulup oturýar. Näme peýdasy var bularyň? Biz halk maslahatından peýda da görmedik, islemedik hem şonu özlerine kellesine gelen edip Niyazowyň wagtyny döretdiler onu bu häzirki arkadaglara mun dowam edip oturýar. Biz halka peýdasyny göremiz. Konstitusiýa kanun bilen kesgitlenýär diými? Wekilçilik edýän ýokary wekilçilikli edaralar onu döretmeň tertibi we ihtiýarlygy konstitusiýa bilen kanun bilen kesgitlenýär diýip. Nämesini kesgitleýär bular? Kanuny degişli ýeri barmy halk maslahatynyň? Halka peýdasy barmy? Halka garşy işleýär, ol dogry. Onu %100 men goldaýan. Anyk aýdyp bilýän de şonu. Menim Türkmenistanyň watandaşy. Men ne halk maslahatyndan peýda gördüm. Bir ýaşul biziň arkamyzda durup geplenýärdir. Türkiye gidip otur zenanlarımız Türkmenistan'ın içinden hem için bizim zenanlarımıza iş yok. Hem için erkeklerimiz yine Türkiye gidip ağır zatları götürüp şey edip mayırlık geliyor bunların sonu nehili olacak deyip hem için yaşlılar alet etmeyi yaşlıların artığı vardır. Oğlu kıyızı ulu bolan bilen artıkları vardır. Benim artıklarım şu derecede olacak deyip nem için etmeye o yerde yaşlılar maslahatta katlaşıyorlar da ondan sonra bu yaşlılar maslahatına katlaşıyor adam deyip o artıklarını iş alıyorlar. Yöne başkaları nem etmeli. Şunun için o yerde olur çepekçalık kaydiyorlar alkışlar. Bunun hiç ile kanunu neme hiç ile peydasam yok. Kanun bilenem yörenak. Halk maslahatı halka karşı işleye, kanun halka karşı işleyendir. O şey diyen bağışlarsanız hemmesini toplandı, hemmesini halkı insanlığa karşı söğü şey diyebilir. Ben şu yaşlılar halk maslahatı yani bunu ben yorumladım bildiğimden benim hoşuma çok hoşum olsa aslında bir sana tavsiye. Tamam, sağ olun. Yankı näme diyecek olyan? Bu halk maslahat diyen yankı yaşlılar hani özlerinin yaşı bilen ya aksakalı bilen rejime yankı halkın inamından peýdalanıp berýän bir gural hökmünde de bular. Yani yaşların arasına girip ya ovasına gelip tanış bilişinin içine girip halkın bolan inamı var da bizim. Şu inamımızdan peýdalanıp berýän näme oldu bular yaşlılar. Hakikaten hem näme yaşke ulu birisi bolsa bir inanýan zat edýän bir garry adam aldamayan zat diýip bir şeyle düşüncelerimiz vardı. Aslında bizim geleceğimizi aldap yani rejime ulandırmaya gatı ulu kömeğe edip duran bir mekanizm eken bular. Bilmendiriz de biz bu halk maslahatının asıl ediyen işini görmendiriz de bilmeyerdik. Diyecek o tanım bütün halkımızın inamını pedalar rejime ulantırdı da bizim
yankı ne eldiysem sabret kovdurmuş geler yenen bir zat deyip şeýle bir köşeştirip ýören bir yerler hem boldu da bularyň halky dijek otanym şu bizim namymyzdan peýdalantyrdy rejime gepin kıskası halkyň dijem. Indi bizim behbitlerimize vekilçilik edýän bolsalar bular hani bir yerde dil yardım şular yaşlarımızın maşgallary bozula oturan yurdun içinde yaşlar galan yok. Yaş gelinler gidip nirelerde hizmet edip oturan köçeler dolu gitti enesiz çağalardan atasız yören çağalardan her gün yankı deniyalı yaş kızları boz oturlar. Yaşlar o zadede oturlar deyip hani bir halkın bir azıcık dırnak yalan bir behbidine bir yerde bir dil yardılar mı bular? Yok gaytam yankı çepek çalıverip bir düğünçe üçün halk sattı da behbitlerimize şeydi bular bizlerin vekilçilik ettiler. Şeylere bir koşacaklarım vardı benim. Bu madde yani açacak zadım kenti de hazır yadımdan çıktı. Neme? Aslında ben gepler otursam senin yadına düşür. Demek bular yaşlılarımız ak sakallı yaşlılar deyip yani filanıydı. Adır şu yaşlılarımız şeytan oldular. Halkın aladasını etmeye yarancın oldu yaşlılarımız. Bizim var ha yaşlılarımız deyip oyuncak, filanacak yaşlılarımız filanacak yadaya gelmedi. Şeytan oldular. Yani bu ar namusu hiç yaşlılığın özleri bozup oturuyor. Şu ar namus diyen zat yaşlılarda kalan akşam. Pampersi oturuyanlar var ya. Hemmizin bir gayrat, bir namus. Eğer namuslu yaşlılık olsa hükmen o yerde ne için bir işsizlik, ne için bir yurttaşına çıkıyor. Halk deyip var ya yerinden durur kıyıgırar. Şu yerde nece sani yaşlı var. Seni öldürmeyeceği belli. O odan defa atı korkup evinde kısıp ben oğlumun işine ziyan gelmesin. Gelse gelsin sen bütün halkın arkasında dur. Sen yaşlı değil mi? Yaşlı deyip birinin önüne birinin kalkanının kulağı kıssa şular şu yerde. Şular varmasa da şu kalkanın kapağı açılmıyor. Senin bir iyen çörüğün halallı, nankör olmasan iyen çörüğün halallı abi. Halkın arkasında dur, halk seni yürüğü bile söyüp seni karşılasınlar. Senden Türkçe gurur duysun değil ya da yöne Türkmençesi seni görenler şulur yağlı bizim yaşlılığımız var. Bizim arkamızda duruyor bir hostlarımız var. Atababalar. Şeydi bir seni görenler arka hostlarım var değilsin de halk sana arkayım olsun derdini açsın, derdini dinle. Yok, yaşlılarda olur ya zat yok. Bari yarancın hemmesi. Böyle yine Türkmenistan'ın mertebesini, halkının mertebesini teselde oturmuşlar. Şular sebepten yine yurt dili kılıp oturuyor, yurt çüre oturuyor. Yaş neslimiz yurttaşına çıkıp mayırlık görürler. Yine bu yaşlıların yarancılığı bu dereceye getirdi. Bu yaşlıların maslahatı, halk maslahatı gerek mi bize bunlar? Gerek mi? Bana peydası yok, bana gerek de. Bizim Dağsılı vilayetinden git de sor, yaşlılar maslahatı, şu halk maslahatı deyip aydılıyor. Şundan peyda gördün mü de? Ya biz peyda göremezsek. Beni göremek hiç mi göremem? Ne vakti de şeyledir, marda da şeyledir. Yine bunlar öz peydasına, halka karşı, insanlığa karşı değil ya, insanlığa karşı emmesi. Halka karşı öz peydalarına. Bahar hanım neme? Arslan Bey. Birem yankı yalan propaganda etmek için edilen oyun da be. Bütün dünya cemiyetinin gözüne çöp atmak için edilen oyun. Hemme yaşlılar şu halk maslahatına gelen yaşlıların hemme bir inkubatordan çıkan ýaly bir don, bir tel neme kellelerine tahyedir, eňinde de mawy renkde don. Hemme şeýle bir derecede televizyon neme çekmek üçin edilen oyun ol. Bütün dünya cemiyeti görmeli. Türkmenistanyň yaşlylary ine
Şeydip mesele çödüyenekeni şeydip halkın hali ýagdaýyna şeýle bir derejede seredilýän eken diýen nemäni bermek üçin edilýär da ol Ben o demede oyun yani yalan propaganda yani. Şonu o söyledim men size başta. Aşgabatda vokzalda poýza garaşyp duran wagtyny gördüm. Araňydan poýz geldi, ýaşullar düşdi poýzdan. Öňünden derä jurnalistler çykdy, ellerine don hemme zat taýar. Muny geýmeli, sumkadan çykaryp berip dur. Her gaýsy da sen muny geý, sen muny geý. Osan geplecek geplerini öwretip durlar oňa. Ondan soň osan gaýtadan poýz tarapdan gelen bolýar, bular gaýtadan ýerap baran bolýar. Men aýtdym, beýle oýnaýan eken aý bular diýdim. Menem seretdim, bizi bet o ýere ertanak uzakdan ötüp geçip durmaly ýöne. Şeýle kamera düşmeli, adamlar ötüp geçip dur diýmeli. Ana şu ýerde şonu gepledip dur. Ay olam maran, Niýazyň wagtyna da ay bizim türkmen başymyz bir öwe bitirip bilmedi. Agzynyň suwak gitdi, mahtap durşuna ýaşuly. Yaman özüni ýigrendirip durda. Beýle de ýaşyl adama bu beýle bir ýarançaklyk gelişmeden ýaşyny başyna alan adam bir utanç. Ondan soň onu dogry bular ýaşullaryny da hormat goýýan ekeni. Seret ýaşullary bilen maslahatlaşyp iş edip otyr diýen bir görkezmelik. Hemme zady hemen bir kesel ýatan adamyň ýüzüne kremden dolduryp gede ýaş görkezmek diýen ýaly bir da mysal üçin ne ýolda adam gelýär diýdiler. Köne yıkılacak oturan petecik caylarına ve üstüne şifr ettiler. Şifr bu tarafında var şifr, bu tarafında yok. Yol tarafında şeyle şifrdu. Yani bu tarafında şifr yok. Ana şey deyip taşına maklap çıktılar. Bir gecede eyyam asfaltına yüzünü daşlar çıkıp yatıyor. Yani kara asfalt yüzüne düşer çıktılar. Yani hemme yediğini işi bunlar yazar. Yaşlılar şu zatları görmendi onu. Halk maslahatı. Yani daşary urda görkezmelik bular. Bizim şeýle bir gösen döwletimiz bar diýen bir näme diýmeli muňa. Näme mene sözem tapamagy şolara ýürek bulançylar. Näme? Ayjahan hanım, Bahar hanım, sizin häzir aýdan sözleriňizden bir aklymda soraga jogap tapdym da. Oyam haýsy sorak diýseňiz, näme üçin beýle ýalakalyk, ýa-ni ýallaklyk has güýçlenip gitdi diýen sorak bardy da. Şo soraga häzir jogap tapdym aýdyp beren ýerleriňizden. Hani poýizden indirip näili geplemelisini, güllemelisini öwredip ýaşuly Niýazow ýene bir zat diýip şo taýlardan başlapdyr da bize ýalakalyk öwredilip hayran galýanda öň şeýle bir ýaşulylar hem bardy. Hani owada bir toý bolsun, mereke bolsun otursalar hem şunu ýaly bir yalan geplep ýa ýalakalyk eden ýaşulylara otursaňa sen diýip elini hem galdyryp ýankynyň ýüzüne basyp bilýän bir ýaşulylar hem bardy. Elleri ullakan böyle bir yumruklu işlep beren ýaşulylar bardy da ýüzüne basyp aýdyp bilýärdi. Häzir onuň ýaly adamlar hem ýok ýurdun içinde. Gör bular 30-35 ýylyň içinde näili aşagylyklara düşürdiler de babaýlary bilen bile. Bolmasa olardan nädip halkyň ýa-ni behbitlerine vekilçilik etsin. Pamiti ýok ýaşulylaryň. Bir topar oturan nämede ýa-ni aldap berýän gural da bular. Bu maddalar hem halka karşı işleýär-de. Halkyň behbitine hiç gaýsy hem işleýän ýok. Indi goşjaňyz bolmasa 7-nji maddaya geçeýin. Türkmenistan ýa-ni 7-nji maddasy. Türkmenistanda yerli öz özüni dolandırış ikrar edilýär ve kepillendirilýär. Yerli öz özüni dolandırış öz ihtiyarlıklarının çeklerinde özbaştakdır. Yerli öz özünü dolandırış edaraları devlet, hakimiyet edaralarının ulgamına girmeyer. Taydayım yankı ilki başında yerli öz özünü dolandırış diyen vakti
her etrafın, her ilçenin ne diysem bu çıkan yer astı olsun ya yer üstü olsun ya salgıtından gelen geleri olsun şu zatlar öz özünü dolandırışını gözeňeýledi de yankı 7. maddanın hem iň soňky bendindeyim. Yerli öz özünü dolandırış edaraları, devlet, häkimiýet edaralarynyň ulgamyna girmeýär dedi. Men şöyle tuştaýna düşünmedim de. Haýsy öz özünü dolandırış diýende haýsy nemeleri edaralary göz öňünde tutup aýtdylarkä bular. Şo bildiğimiz hassahana, yene neme, ağız suwu içine diýen çerjewede bir neme var. Polimex guruh giden. Şonuň ýaly edaralary göz öňünde tutdularmykä bular? Emma aslında yerli öz özünü dolandırış diýen wagty her ilçenin özünün salgyty özüne siňip ýa-ni dolandıran wagty hem özü karar vermeli. Şunu ýaly hereketler, şunu ýaly iş göz öňüne geledi de soňunda geleden häkimiýetini elinden alypdy bu maddada da. Mene şeýlere yorumlanacak bu 7. maddany kardeşler. Arslan Bey doğru bellep geçtiniz. Şu ýerde Bahar hanım men aýtyp düşünjem aýtyp geçeýin. Yerli ödödüň dolandırış diýdi ana. Misal üçin Türkmenistanyň bir nemesinde Demirgazyk tarapyndan Könürgenç diýeli. Könürgençe bir polisiýanyň başlygy ýa-da prokuror bellenjek bolsa ýürüýte Aşgabatdan gelip şu ýere goýberliýär. Onem üçin yerli ödödüň dolandyryp bilen agyny, hem üçin yerli halkdan öz polislerini, özüniň ýa prokuroruny saýlap seçip goýup bilen ag. Hani yerli ödödüň dolandyrmak, hani ykdysady reformanyň edilmändiginiň alamaty şu. Yerli ödödüň dolandyrmak bolany zaparaň ykdysady reforman yer suw hemme zat şoň içinde baglanşykly bolup gidýär men düşünşim boýunça. Hani şu zatlar edilmändi üçin. Bu yalan bir konstitusiýaň ýazylşynyň hem özü bir gülkünç bir zatda. Ne düşünşüm şeýle. Aýtdygan bular bar, nemeden bolmasylar ýene. Sapara aýtdy, yer suw reforma geçirmeli diýdik, şonu etjekdik diýdiler. Bular bizi hiç mi bildirmeli şonu eden bolmasylar ýene. Sebäbi bir ýerde bir halk yerinin iýesi ýalagat gepläpdir da yerli öz özüni dolandırış edaralary diýdi. Dolandırış edaralary döwlet häkimiýet edaralarynyň ulgamyna girmeýär. Hökümete degişli bolmaýasaň özüň yerin bolar, her zadyň özüňki bolmaly da dolandırış edaralary. Bizde on ýalyk ememe öz başlyk edaralary barmy? Ene bir şirket açar, yeni biri, men yerim bolar, o yerden saldyran sport zal açaryn, şeýdemi? Bir fabrik açaryn, şu yerli özüň dolandırış edaralary bolanda şeýle bolýar da döwlet häkimiýeti edaralaryna ulgamyna girmeýär diýdi. Ol hökümete degişli bolmaýasaň öz ýeriň. Sen o yerden belki restoran aç, belki şirket aç, sport zal aç, sport mektebini aç. Sen özüň bolýar da. Bir hili halk yerinin iýesi ýalagat görkezipdir diýerdi. Ýeni Türkmenistanda şu aýdylan zat Türkmenistanda ýoga. Bunu näçin ýazdylar? Bitirmejek, etmejek bolsalar, näçin ýazdylar? Türkmenistanda yerli öz özüni dolandırış ikrar edilýär. Haçan edildi? Ve kepillendirilýär. Yerli öz özüni dolandırış öz ıhtiyarlıklarynyň çäklerinde öz başlykdyr. Yok, öyle bir zat yok. Ene planyň yeri bar diýip tahta yer alýarlar. Arantagan dip bardy, näçe hektar tahtasy bardy. Gapdalynda biriniň kaş horlap ýetir,
Yönü Arantağı'nın yeri pacarlap ösüp otuyor. Ya o Arantağı'nın hemen Palisiyan, Türkmenistan'ın Palisiyan başlığıdır o vaxtında. İndi hazır onun näçe Arantağı'ları geçirdi. Şonda şon yerine men laboratoriya nemede biofabrikada işlendi. O şovatam pacarlap östüdü, kurçuk düşüyordu, qavulları hemme zada kurçuk düşüp ekanalı bilmän oturunda şon demesine aerotin tayarlayadık biz. Aerotin tayarlayadılar da men aýdym bu näme üçin beýle, bu näme üçin beýle diýedimler. Ya koy bu diýdi Arantağı'na gidiýdik şey diýip neme diýdiler. Pahtasyna bardım bara şeýle bir gowy pahtasy bar, adam boyu özü top düzüm düzülende zincirlama. Şeýle onun yerine gowy bakmy diýerler. Gowy seyrediýerler. Ýöne şonun kapdalyna kinki uğrap otyr. Oňa ýok, dökün ýok, tisat ýok. Ýöne şolaryň özüniň hususy ýeri däl, hökümetiň ýeri. Bir yerde sen özüň dolandyrış karar edilýär, ýene bir zat ýere oğudan izah berýär. Walla men gurur duýdum Türkmenistanymyzda beýle bir gözellikler bar eken, erkinlikler bar eken, özüň dolandyryp bilýän ekeniň öz ihtiyarlyklaryň çäklerinde diýe de öz başlyktır diýe, öz başlyk hemme zat etip bilýän ekeniň barmy o zatlar? Aslında ben senden sorayım. Sen hem Türkmenistan'ın vatandaşı. Sen gördün mü? Tam bu zaten. Yok, benim şu an hayran galoterinde şu tayda seyredin. Bu maddanın başı bilen sonu tutan yok diyesim galoter. Tamam. Elbette tutan yok seyredin. Yerli öz özünü dolandırış diyen vakti hani diyelim ben Çerçev'im mesela Çerçev'in gelen salgıdı gelen salgıdından yankı aylıkları gerek mi? Ya yol kuruluşu gerek mi? Ya mektepleri mektep salmalı mı? Ya da yankı metpunkut salmalı mı? Çağlar bağı gerek mi? Köneldi mi? Tezesini salmalı mı? Yol onarmalı mı? Yankı yeni ne var? Su çekmeli mi? Elektrik çekmeli mi? Hani öz özünü dolandırış diyen vakti bu zatlar geledi göz önüne. Sonunda da geledi dana hekimiyet idaralarının ulgamı girmeyer dedi. Hekim öz özüne karar ver oturan deyip yazı otursun sen bu tayda. İkrar edildi dedi. İz tarafından ama hekimiyetini elinden aladı. Öz özüne yankı yerli dolandırış hukuku bolmasa o hekimiyetçiliğini elinden alsan sen şu yankı gücünü elinden alsan bu ne edip öz özünü dolandırış oladı bu tayda. Diyene başülen sonu tutan yok benim düşüncemde bu madde. Yani bu maddenin Deme Al devam et. aslında ben yaman çağırın yanında şey değil mi? Yalan. Bunların başındaki oturan deme Türklerde 3 kahvesi diye de deme onu böyle düşman dili bilen aysak maşenlik diyorlar da bunun özleri yalancı. Deme Ne meni götün? Seyredin, yerli öz özünü dolandırış, öz ihtiyarlıklarının çeklerinde öz baştaktır dedi. O öz baştak olsa sonunda ne için hekimiyetini elinden alıpsın sen? Yok, millik özünkü däle. Millik veriyor ha. Şu özünkü däle. 3 yıl diye, 3 yıl cay, şu yerden 3 yıl cay salmasan, sen cay salıp şu içindeki 23 yıl sana mühlet edeyim. Olmasa sen yerini elinden alıyor. Sen millik halkınkı däle, özünkü däl, hükümetinki diye. Bir yerde ne zaten demedi öz ihtiyarlı diye ya. Bunlar var ya yalan heplerine yüzüm kızarana. Onu halkı yine samsık yerine insana karşı diye ya. Türkmenistan'ın içinde insana karşı kanun. Ne sapara kat kovbellek geçti şunda. Ne? Buyur. Şu zaten haysi doğru. İnsana karşı işleyen mi yer alacak. Alacak bir 2 hektar yer. O yerden hem mezat kuracak men. Mesela için alışveriş merkez olacak. Yerim ya da burada ekecek fabrik kuracak. Ekecek fabrik kuracak. Yanlarına. Şu eken zadımı ben yine dolandıracak da faydalanacak.
Ya da çağılır, neme etmesin, çilim çekip, nasatıp, arak içip, olur yanak olmasın. Men yaşlıktan olur sporda neme edecek, öğreniştirecek, alıştıracak. Onun için men bir ullakan sport sal edecek. Onun içinden boksu var mı, karateyi var mı, hemme zat ettirecek. Kıyız içinem, kıyı çağılır içinem, erkek çağılır için ettirecek. Sen etip bilecek misin? Etip olayım mı? Onu yalık neme mümkünçülük var mı? Sana neme verin ağa? Melleğin özünden. Bu neyli neme özünü dolandırıyormuş da yenemiş da bulur. Yalan halka karşı hemme bak bunda dört dörtlük yaman kuvvet biyastır. Dört dörtlük Yok, hemme Bahar zat Hanım. bu cin. Bahar Hanım, yine sen ne şu aytacak bolýan adım, Yankı Sapırağan nemesine geliyor, reformasına gelip direnýär da, doğrumy? Şu zatlar edilmendigi, sen bir 6 sotuk mellek yerin sen özüňki däl diýip dursun ana. Şu 6 sotuk mellek Awa. yerinden başga sen yerin barmy? Ýok. Haýsy watandaşyň yeri bar? Yok. Geçen ýyl 2 ýyl mundan öňürtmi? O mediada, sosial mediada bir daşygyň bir etrafyndan, şäherinden mi, owasyndan bir adam 50 hektarmy, 100 hektarmy yer alypdyr. Ha, Telman. Oňa da bağ Telman kolhoz. etdir. Ha, Bağ rayon. etdir. Bu da etrafy howa. Muňa da bağ O öňkü etdir. Telman. Alma barmy, erik barmy, başga her türlü miweleri ekip östürip ýetişdiripdir. Miwelerini toplap başlan wagty kim gelipdir üstüne? Şo yerli, şo ýeriniň KGB, MGP'si, MHP'si, polisi gelip elinden alan adamın. Şo yerini. Bu da ne? İktisadi reformanın yokluğu, halkın yeri yok, toprak senkidel. Yine şu datlar, Yankı Sapırağa aydyram, Bahar Hanım, Arslanbek. Neme, şu wagt Yankı kül üstünden kurulan bir neme da, kül üstünde oturan bir goşodurna içindäki hökümet var. Olam hemme adam şu goşodurna içindäki hökümetinki. Halkın istadi yok, yerem yok, toprağım yok, suam yok, mellegem yok, hiç tadı yok. Hiç tadı yok yönü. Şu näçinji meselede geçiyoruz. Birinci mesele çözülmeni, 20-nji, 30-njy meseleni çözecek bolup aladalanan bolýar diýer Sapırağa. Ene de şu gülkünç bir konstitusiýany bizim halka düşündirjek bolup jan edi 30 taştaýda. Bu konstitusiýanyň ýazylşyny öýdi gülkünç da, kardeşler. O nemedim, palav idim palav şey beyaztırlar da nemenem. O sonam Sapırağan şol aydan yer su reformasını geçirmeli diýileni bir yerde eýýän bize onu geçirdik. Halk yerinin eýesi isten zaten etip bilýär. Deme Türkmenistan'ı tap cennet edip koyupdur berde. Yine yalan. O zaman sen konstitusyon yazıp bunu tasdiklan juristler, yazan juristler tasdiklan näme primer minister mi näme zat o zatlar prezidentin şu zatları yazıpdır, goldapdır. Ýöne şu zatlar edilen ak sen halktan näme garaşak? Ha? Ondan soň tabii ki başyndaky otururlar yalançy bolsa sen qalanlary gyzorlar, adam öldürer, maşgala bozulur. Yani başyndaky balyk kellesinden porsar diýerler, ağlayacak halymyza gülýärse, şolaň yalanına ağlasaň hem hyýdasy ýok. Sen ağlasaň ağlap oturup olar o ýerde neme keýfet berler. Dem halky aldyrdyk diýip başymyzdaky oturanyň özü şey yalançy. Türkmen ne hale geldin Türkmen? Oyan. Hava seredin. Ne hale? Ştaýda neme gelip çıkady da ortaya, hani halka şu zatları öğretseler halkın gözü yetecek de, hani şunun ýaly kanunlar bar eken, yerli öz-özüni dolandırışymız bar eken, ondan soň häkimetler 3'e bölünýär eken, güç. Hani her haýsy öz işini edýändigini bilip bu zatlara akyl ýetirse halkymız
Yankı bu rejim halkımızı şey edip yankı ulanıp bilmedi de son halkımız hem Türkmenistan'da iş yok deyip rahat çıkıp kayıtmayar da. Şunun için bizim halkımızı şunun halkan sisteden bilgilerden niyede hakkının var, hukukunun varlığını öğretmin. Halkımızı dine kişi görlükte mi, bir ahlaksızlıkların içinde, ondan sonra bir aşağılık düşünceleri bolmalı, normal yaşayışın bol şunun yalı yerlerine getirediler de halkımız şu zatları bilen olsa yurdundan çıkmazdı. Şu yinki bol şalı köçesi palçıklı olmazdı. Garaz 21. asırda adam yalı yaşardı bizim halkımızın şu konstitusiya hukuk kanunu bilmediği bilen olsalar da. Şimdi ben yeni neme koşasım geliyor. Nem için şutayda halk yankı halkın behbitlerini diyen şunun yalı sözler geçerdi konstitusiyada. Hel bunun yalı halkın adına yazılan govu durmuşlar. Ken var gelecek kepleşiklerimizde ya. Bu halkın adına yazılan govu durmuşlu yankı maddalar ken yazıklı ildeşler. Ne için bu ken yazıklı diyseniz yine de şunun yalı bir yeri var. Yani televizyonu açsanız dine halkın adına govu durmuşlar yazılayandır. Ne için bu böyle deyip sorak verendir halkımız sizde de. Ya İslendik bir nemen alalım. Yurda alalım. Şonun devlet sistemasında halkın adına kovdurmuş yazılayandır ya kovdurmuşlar aydılyandır, dile getirilendir. Tabi o diyor diktatör rejim olsun, avtoritarni rejim olsun, elitarni rejim olsun ya başka neme rejimler var. Dini rejim olsun, demokratik olsun, yeni neme olsun, neyle rejim olsa bolsun dünyada hemmesi halkın adına yazılıyor. Ne için bu böyle halkın adına yazılıyor diyseniz ben şeyle de bilen hani işlendik yurdun egesi halk egesi halk bolan üçün hem halkın adına şunun yalı goğdurmuş yazılayandır. Ya halka şunun yalı maddalar yazılayandır. Eğeçilikle öz başta dolandırır. Yene neme deyip. Sebep halk egesi. Şunun üçün yurttaşlar siz yurdumuzun egesi şunu unutma. Hani yöne yerden sizin adınızı aydılmayar. Halkın adı halkın adına yazılmayar goğdurmuş. Sebep alalım bir maşin olsun, yeğenen bir zat olsun. Hani bu kiminki deyip soraladır ondur. Bu kiminki diye vakti kim egesini sonra oturan. Şunun için siz egesi, siz yurdun, toprağın egesi, yurttaşlar, siz halkımız. Sizin çağalarınız, sizin nesilleriniz yurdun egesi. Bunu yadınızdan çıkarman, unutman. Hani İslam'daki hükümet olsun gelip gidicidir. Şunun için egesinin adı ken tutulayandır. Yurdun egesi halk bolan için halkın adı ken tutular diyecek oluyanda o gelecek maddalarda hem halk deyip geçilen yerleri ken duş geledi. Ama ben şunu koşacaktım. Deme aslında bir katı kuvvetlek geçtim. Şimdi ben diyecek oluyorum 6. bir bu A bölümü nememi. Halk maslahatı Türkmenistan'ın halkının behbudine vekilçilik eden yukarı vekilçilikli edaredir diyerek. Ne yaşlılar şunu kuvvedip dinlesinler. Siz halka vekilçilik ediyen ekeninizde şunun için hem halk maslahatı deyip siz o yere çağırılıyor. Ne? Şu Türkmenistan'da her kim öz oturun etrafında o yerde o gidenler olsa obasına hükmen halka vekilçilik etmeli. Yollar bozuk onu biliyorsun. On hem yerde böyle bozuk onu yıkı ayda oturmak gerektir. Ne şu yerde yaşlılar halk maslahatına giden de ne bunu talep etmelisiniz. Etmeseniz taze Türkmenistan o yerde dikeldiğinin vaktinde katı utanırsınız. Yaşlı deyip sen yaşına bakmarız. Sen katı halkın önünde o yerde sakalını sallayıp durup
Sen cevap verirsin. Halk cevabına yaşlar bizi bugüne koydunuz. Sen ne için bizim arkamızda durmadınız? Biz siz siyleydik deyip yüzüne tükürürler. Bunu unutmayın yaşlılar, yaşlı maslahatına, halk maslahatına gidin yaşlılar bunu unutmayın. Birem halkıma yüzleniyen yaşlılar. Yani her kim öz yerinin iyisi olmağı yerde demek öz yerinin iyisi olmalı. Hükümet sana hiç il koşulmuş bilmiyor. Sen öz yerin iyisi. Diyen manisini veriyorsun. O okusanız da 7. maddede. Yine bu maddenin hükmen ullanın 7. madde. Ben İMO'da bunu paylaşacak. İMO'da da paylaşacak, Facebook'ta da paylaşacak. Bunu yazıp hemmesini. 1. maddede mesela her gün bir madde olayım, 2 madde olayım, işte olunsam elimiz hem değmiyor telefona. Şu yöne değmez elim değir. Ben İMO'da yazacak. Bunu İMO'dan alıp biliyor. Her kim alıp biliyor İMO'dan. Alın okan yekeden. 7. madde, 6. maddede halk maslahatı var. 7. maddede halk yerin iyisi misin? Öz yerin neçe hektar olsa al hükümetten o yerden ister zatının grup bilen ekenin 7. maddani hiç önüne koy. Bunu yazmanı bilen adam yerine getirmeni bilsinler. Bunu talep edin. Ben halkıma şunu yüzleniyorum. Sağ ol. Hova doğru maslahat verdiniz yaşlarınıza Bahar Hanım. Yurttaşlar şu yankı hakkınız sizin öz yurdunuzdadır. Yani daşar yurda çıkıp ben hakkımı talep edemem diyemenizden bir yanlış ken gavat gelende daşar yurtta yankı ben hakkımı yitirmeyen de aylanıp yürüyüşümüz. Öz yurdumuzda hakkımız hem var, hukukumuz hem öz yurdumuzdadır. Koramalı yerimiz hem şu yerdedir. Ve şu toprağımıza çıkmalı yerimiz hem öz yurdumuzdadır. Bunu unutmayalım. Yani haçanaçelle birinin öyüne gelip yetimçilik edemiz. Ya haçanaçelle oğul izimizi getirip başka birinin yurdunda abi oğlum gel oturan iş tap ver. Ya işin olsa teze eleman getirdim deyip ya hammal getirdim deyip başka birinin öyünde yetimçe olup öz nesilimizi özümüz kulçuluğa terk etmeyelim de hakkımız hukukumuz var. Doğa bitti. Tebligat tarafından verilen hak hukukumuz var yaşamaya. Bu oturan rejim bizim çağlarımızın, bizim ikbalımız için karar almasın. Hani oturan babaylarına, behbitlerine dedi de hani bizim çağlarımızın ve bizim hem yani ikbalımıza karar al oturlarda çepek çalan olup ya karar almasına ruhsat ver oturan da şolar beydip yani öz durmuşumuzu özümüz sayalatmayalım. Pamiti akıllı yiten kaçan yankı babaylara da ben hatçaklarım şulardan ibaret cemledim. Sağ olun. Arslan Bey, Bahar Hanım koşacakların yok olsa kardeşlerim. Dur bir minut. Ben şu yaşa oturan köyümüzde bir bay adam vardı. Çıpan gereken o. Çıpan gereken özüm inşaat işini ettirtiyor. Şu var cay salyamayı bilmeyen arar. Şunda şu erkeklerin oturan kahvesinde gepleptir. Benim bir yerde karra bakayına. Son adı yaş olsa gelip ayttı. Adam canına batıyan zatçı. Türkmenistan'dan nene getirsen yatak çayını versen, yiyecek içeceğini versen, ardan makadanı mı işleyerler deyiptir da. Bahar şeyle mi diye Türkmenistan'da $50 alsalar aylığı begeniyeler onlara pulum gerek değil deyiptir. $300-400 versen begeniyeler yatacak yeri olsa şu inşaatın içinden bir oradan onlara öye deyip versen, bir oradan nemetip versen, son içinde yatıyorlar. Neyse sanı olsa da yatıyorlar. Naharını versem oldu, ne işim olsa da edip ayıttı diye söylem bakar sizin diye Türkmenistan'da $50 en ulu aylık $100 mı diye şeydiydi. Ben vaktim yalan ayıttır dedim. Yalan aydan hakkını doğrusunu ayıttır ne Türkmenistan'da. Gör Türkmenistan'ın içinde bir mertebesini depelediler erkekleri.
kemsidi adamlar sümsük ettiler. Daşarı yurda çıkandan sonra yine de şu. Yine bir ikinci dereceli Türkmenistan'ın içinde daşarı yurda çıksan sen 3. 4. derecedeki adam ettiler. Türkmen nememeyiz ettiler. Yine bu. Şoğu çiğnem şu 7. maddenin men madde bunu var ya imoda yazıp paylaşıp 7. maddenin hiç kaçırma. 6. 7. madde katı kovu elinize alın da yine de vurun ayna. Hakkınız talep edin. Yerin suğunu yestiptir ya bir yerde. Hem zaten biz bir bay halket görköz koyuptur bir yerde. Oturup bara kaharın geliyor, canın geliyor. Halkımız bunu bilmesi gerek. Arslan Bey. Bahar hanım benim kendi gavat gelen şonun ýaly zatlara. Yani hazır şu 6'nın 1. maddesinde yankı babaylar vekilçilik edýän eken de yankı halkın behbitlerine gördünüz mü? Nirelere çelle aşağılıklara getirtirdiniz bizim halkımızı. Kimler ulanıp yörde bizim yankı yaşlarımız, yiğitlerimizi, kızlarımızı aşağılıklara sezavar ettiniz siz. Yurttaşlar şeyle bir şunun ýaly yerlerde kemsine siz inanın yankı mene millilik duygum ya millilik düşüncem ösen üçünmü ya öňünem bar olan üçünmü fundamentte bilmedim. Şunun ýaly yerlere baranymda gaty kemsinýän de hani esasan bizim kızlarımız, ayal kızlarımız işlep ýörenini görsem çeriçir abidne oladı. Bu oturan kirli babaylar bizi nirelerde kimlere aşağılıklara sezavar ettiniz siz çepek çalan bolup otayda bir düğünçek üçün halkı sattınız da hani neyse ben cemledim şuradaydı. Ama indi köçede Türkmenistanlılar bäri diye erkeklerimizi elimizden alıp boldu diye biz öýde galdyk diye durmuşa çıkıp bilmän diye da siz bäri ergözek gelýäňiz diye diýemişler da men iki ýaka şey diýip aýdyldy zat diýeni iki ýaka däl köp duýdum da. Gaharyň gelýär ýöne mejbur işläp ýörsiň bärde. Sen erkek gözläp ýören hemme Türkmenistandan gelen erkek gözläp sermenekläp ýören aklara ýöne şu hemmeni bir aýakdan sürüp şo gep aýdylýar. Yüzüňe o gep aýdylan gep gata agyr gep. Siz bäri ergözek geldiňiz diýe da guduran bir zat ýalaga tükürkejýär. Şol ýaly erkeklik ölüp ýören ýet görkez. Şolaryň türkleriň gözünde Türkmenistanlylar şeýle ine bir yabancı şubada näçe sany ine bir gyz çykyşam etdi bilýärmi bundan 2 ýyl öňme neme erkeklerimizi elimizden alýaňyz siz erkek üçin geldiňiz bäri diýip aýtdy neme Türk polis ayal polisler urupdyr o gyzy elindäki 3 ýaşyndaky çagasyny äri izinde gelen çagasyny zorlajak bolupdyr. Şoň üçin şo ýerde gıykalyk bolýar bu yabancı şuba düşýärmi? Ana şonda da şey diýip aýdypdyr diýe. Häzir yabancı şuba düşüp çykan gyzlaryň jenanlaryň özleriň burrun merwati Türkmenistana gidenlerin burrun merwati dogry ýüzüňe göz seredip diýe şey diýip aýdyp Türkmenistanlymy diýenden seredi diýe bäri ergözek geldiňiz. Näme öz Türkmenistanyňyzda erkek ýokmy? Näme bizim Türk erkeklere sen ýapyşyň diýip aýdy diýe. Seret näil merteben peseli. Senin Türkmenistan'da erkek ýokmy? Diýmek bu näme diýmek? Ondan sen ergözek geldin diýmek sen iň soňky derejedäki ayal bolýan sen 2-nji, 3-nji, 4-nji derejedäki däldi. Sen hiç ýyl derejä ilen gaksan. Sen özüň bir musurazyň bilen bir zat kapydaky aýaň süpürip geçen bir trapka bolýar, paspas ýybylar da. Ana şu derecede goýlan zat bolýar. Bizi ne hale getirdi? Biz ne hale geldik? Ne ýagdaýa geldik? Ene bu 7. maddede näme diýsen öz ýeriň eýesi sana hiç ýyl hökümet goşup bilmez diýe. Han men ýerim barmy? Mellegim barmy? Melleg alsaň 3 ýyl sana näme berýär, ýol berýär. Şoňa salyp şo mellegiňe sen jaýa girmeli, bolmasa sen mellegiň alynýar. Oşan biz ýerimiziň eýesimi? Melleg bizim özümiziňki däl.
Bu ardancık işte Türkmenistan'dan gelse çayın suyunu veriyen yatakçaya bir 10 tane oğlanı bir kat çayın içine salıyor. Şunun içinde yaşamalı. O şey bir bitmedik çayın içinde. Onda da adiyala bürünüşüp yerde yatacaklar. Dine yiyecek içecek naharını verecek moldu. 200-300 $ versen olur işliye. Mertebesini depelenen mi? Hani nerede bu halk maslahatındaki yaşlılar hani bir dinleyin, bir dinleyin hani siz yaşlı maslahatına giden vaktiniz bu zatlar vardı hiç oylanmıyorsunuz mu? Aytmıyorsunuz mu? Halkın yağdayını seyrediniz akmayı. Bu ayarlı cenanlarımızın mertebesini depelendi, erkeklerimizin mertebesi depelendi, bize yerin suyun iyisinden hiç ile o saparağa aydın zatlarını şunu edelim diyen zatını yan bir yerde biz ettik diye yazıp koydu. Sen başındaki oturun yalan çaldır köşe. Önkü niyaz aldır köşe de onun has neme. Ya yurdu halka hosarçılık edecek bir durumda değil. Yurdu yöretme bir nemesinde değil. Ne diyeceklerim şundan ibaret. Bahar Hanım, Arslan Bey doğru aytdyňyz. Yani şu konstitusiýany oyuncak ýaly edipdirler da. Hakyky ýaly edip, ýene de bu dünýä jemgyýetçiligine gözüne çöp atmak ýaly bir zat da. Näçe näýsem ýanky toprak halkyň gydyr diýilýär-de, ana näçe onda şol godaly adamyň elinden miwelerini alýar. Miweli bagyny yerini elinden alpdyrlar. Eger şol adam şu yerde miwelerini şu owan ilatyna satanna da bir ujipsizce pul bilen satar şonu. Hem owan ilaty miweli önümleri iýjek, o häzirki ýaly Eýrandan çürük almalary, çürük göwnleri, kartoşka soğanına çeldi. Eýrandan getirjek däldi. Yerli ýene öz-özüni dolandyrş boljak şol. Bu da nime gözüne çöp atmak bolýar da. Konstitusiýanam şu derejede yalan bilen doldurulansa sen näme diýjek? Ýene de gepin tümmek ýeri gelip diýrenýär şu konstitusiýan suwdyň ýoklugy Türkmenistanda. Şu konstitusiýanyň şu madda yalan nemeler bilen doldurulandygynyň alamaty, subutnamasy. Konstitusiýan sud diýilen bir ýokary neme ýok. Gurumy ýok Türkmenistanda. Konstitusiýanyň ne işlemeýändiginiň, halka garşy işleýändiginiň edil öz subutnamasy bolupdyr şuňky watandaşlar. Onda näme şu ýerde indi jemlesekmi ýa başga pikirleriniz barmy? Biraz söz goşaýyn da mümkin olsa. Yani doğru bellep geçtiňizler. Kardeşler Saparaganyň aýdan demesi var. Yer su reforması, son siyasi reforma, bilim reforma. Hani bu reformalar geçirilmese yurdumuzda bizim dine halkımız aldanana dayanıp halkımız köseneli. Şunun için bu reformalar hükmen geçirilmeli. Şunu goşaýyn diýdim. Gaty dogry Arslan Bey. Bu halkyň bu gidişi gaty gorkunç bir elhenç bir tragediýa gelip diýrende da indi mundan aňryp gitjek ýerem ýok halkymyň. Sebebi ýurdun içinde nemeler galdy, adamlar galdy, ýaşajak bir ertirini öňe alyp gitjek ne ýaşlar galdy. Yurt indi şu derejede çökgün bir duruma geldi da, ýagdaýa geldi. Mundan aňry hiç gitjek ýeri ýok. Şoň üçin hökmany suratda şu reformalar edilmelidir. Hökman suratda şu konstitusiýon hak hukugy öwrenmelidir. Her bir watandaş, her bir çağa bolsun, 7 ýaşdan 70 ýaşla çenlim hemmesi şu konstitusiýon hukugyny öwrenmelidir. Bu konstitusiýa da dälbi. Bunun ýürüte bir cinayet be, cinayetin has ýokary bir görnüşi. Bu ertir nähili illüstrasiýadan, nähili elekden geçirip bolar bu adamlary. Bular şu halka eden
genosit bir cenayet üçün cenayetin hem iň ýokary cezasyny çekmeli bolarlar. Ýöne bizim şu ýerde bellek geçecek zatymyz şu vatandaşlara yetirmek istediğimiz şu özünün hakyny, hukugyny bardygyny, ýurduny, topragyny taşlap başga ýurtlara gitmeli däldigini ertir. Hökman şu reformalaryň edilmelidigini, ýerleriň, topragyň hemme şu Türkmenistanyň ähli bir kısım toprağının hemmesinin halkynkydygyny bilmesi gerek, bilmesi gaty zerur. Şoň üçin biz şu ýerden şu konstitusiýany madda şu vatandaşlara yetirildi. Şu wagtymyzy size sarp edip oturýarda. Şoň üçin ertir hökmany yer su reformasy edilmeli saparagan öňkü etjek bolan hatta 2 ýylym deňek göpdirler şonu gowy netije beripdir. Halkymyza sebäbi halk baýajak, halk ertir her kimin öz yeri boljak, baý boljak, özüniň yerlerini, topragyny, ähli mirasyny geljegine, aktyk miras galdyrjak. Şoň üçin şu zatlaryň öňüne geçmek üçin şuňky goşa durmak içindäki diktator rejim şu zatlaryň öňüne geçip şulary halkymyza bermeýändir da ters tarapyny düşündirip gelipdirler. Muňa da düşünmesi gerek. Her bir watandaşyň her bir çağa bolsun, uly bolsun, uly ýaşly bolsun hemmesiniň düşünmesi gerek watandaşlar. Şoň üçin bizim gepleşiklerimizi köpürek etmemizi, dinlemeňizi, yorumlar ýazmaňyzy, öz pikirlerinizi paýlaşmaňyzy ýene bir gedek ýatlatyp geçeli. Şoň bilen biz entägem dowam edersik nemäni düşündirmegi, konstitusiýany düşündirjek bolup jan ederiz, ýene de dowam ederiz bu zatlary. Onu şu ýerde jemläýelim watandaşlar. Hoş sag bolun. Kymmatly wagtyňyzy alyp şu ýerde her bir pikirlerinizi jemläp watandaşlarynıza ýetireňiz üçin köp sag bolun. Halkymyz üçin, watanymyz üçin Abdurrahman borcumuz. Halkymyz üçin, canymyz tenimiz bilen borcumuz. O borcumuz şu her bir watandaşyň öňündäki bizim borcumuz diýip aýtjak bolýanda Bahar hanym gaty dogry. Bizim borcumuz şu ertir biz şunu geljek nesiller üçin edip oturýarys. Geljek nesillerimiz şu zatlar görmesin, şu ýurtdaşyna gul bolmasyn, özüniň topragyna eýe çyksyn diýip şu zatlary size ýetirip oturýarys watandaşlar. Ondan näme köprek bizim şu habar kanallarymyza YouTube'daki başga medianın beýleki platformalarynaky sahypalarymyza, kanallarymyza girip öz pikirlerinizi ýazmaňyzy, öz pikirlerinizi bizim bilen bir arada bolmaňyzy ýene bir gedek ýatlatyp geçeriz. Hoş sag bolun, geljekde gepleşiklerimizde görüşýänçä. Hoş sağ olun. Sağ olun.